ýaş zihinli aýdymçylar bilen sizi tanıştyrmagy Aýdaly özüne inni maksat edildi. Sen menin canım, söyle yarım, sen menin canım. Bana bu dünyadan yakın adam sen, elimde tapmarım sana bolundun. Sen men üçün gen dünyadan yakın adam sen, sen bilen yine yaşayan benim. Gitme gel düşün şöyle, gitme gel güller şöyle. O sevgimizi eyyam unutmalı. Gitme gel düşün şöyle, gitme gel güller şöyle. Ya bizim arzularımız uçmalı. Söylenim sen, söyleyeceğim sen. Başkası yok, hiç yapamam. Söhbet bayramı hakkında gıyskaça maglumatı size yetirýär. Toyda aydım başlanan davaran düýüp götür üýtgüdip bilýän zihinli aýdymçy Söhbet Bayramow 1997-nji ýylyň mart aýynyň 15-ni ýurdumyzyň Mary vilayatynyň Ýolötün etrabynda dünýä iner. Şol etrabyň 1-nji orta mektebinde okap bilim alýar. Aydyma bolan höwesi çağırykdan başlanýar. Ähliňize salam. Aýdaly ýene-de siziň bilen. Aýdalynyň bu gezekki mihmany türkmen estradasyna ýaş zihinli aýdymçy Söhbet Bayramow. Söylenim sen, söyleyeceğim sen. Başkası yok, hiç yapamam. Salam Söhbet. Aýdalyga hoş gördük. Salam Merdana, sağ olun, seýlap çağıraňyza. Allah ýalkasyn. Janyň sağ bolsun. Geljekde üstünü gardy edýär. Taýrakan netler. Biziň esas maksadymyz Aýdala gelýän mihmanlary tomoşaçylar bilen içkin tanıştyrmak. Söhbet, mesela şeýle soraw bilen başlamakçy. Näme sebäpden aýdymsaza geldiň? Aýdymsaza men özüm gowurýan aýdymsaza. Aýdymsaz menem gowurýan, tomoşaçylarym gowurýar. Aýdymsaza gowurmaýan ýok. Ýöne näme sebäpden sen aýdymsaz saýladyň? Sebäbi men aýdymy kiçilikden bäri aýdýan. 3-nji klasda şu 2 aýdym 2 sapsym bardy. Toýlara çykyp geldim, bagşylaryň ýanynda gitdim. Çağa wagtyňam jowa aýdýadymmy? Çağa wagtym hawa jowa aýdýadym, o wagtym. Ya dingiletkis edi. Panograma goýberýärdiňmi ýa? Jowa aýdýadym çağa wagtymym. Merjan dänelere de gatnaşypdym. Merdana nefil bäsleşigine gatnaşypdym, baýraklara ýa boldum. Şonýa şu aýdymmy ýer wagtdan näre howasym, onu aýdym saýladym. Tuğulama. Söhbet, sen şu wagt türkmen estradasyna ýaş zihinli aýdymçy inni ýüze çykyp gelýän. Inni sen beýleki aýdymçylardan tapawdyň nämede? Merdana şu her kimiň ýolu wa. Söýgü temasynda aýtjan, durmuş barada aýdýan aýdymlar, halk aýdym aýdýan aýdymçylarymyz bar. Her kimiň öz istili, öz ýoly. Menem şu wagtky ýaşlaryň öz talap etýän ýaşlaryň öz halaýjak aýdymlaryndan aýtjan, onuň ýaşlar şonu gowy kabul etdi. Ne nesip bolsa ýakynda ýene bir täzelik edip otýan. Tuğulama. Şu ýakynda men Mary vilayatynyň Ýolötün etrabynda şow konsert berdim. Şowny çapak çaldyk, Söhbet Bayramow takrarda çağırýar. Çapak ýazdy. Söylenim sen, söyleyeceğim sen. Başkası yok, hiç yapamam yok. Söylenim sen, söyleyeceğim sen. Başkası yok, hiç yapamam. Ulu ilimden aýdanaýyn. Öz pikir edýäningden hem köp adam gatnaşýar. Men öz pikirimde de onça adam ýokdy. Ýöne konserde başladyk. Şonça adam gelmegine begendim öldüm. Sağ bolsunlar canlary. Men filan Allah filasyn. Mutlu bolansaň geldilermi? Merdana edil konserdi bar, men umumy aýdamda men pula gyzamak. Men asly maksadım adamlara şowkun şatlyk gaýlamak. Ne şoň üçin şunýalak şow konsertleri gurnaýan özüm. Ne aýratylym. Beýlek aýdymçylardan. Aýratylym. Şu konserdi görmek isleýänler muşdoklama men ýüzlenýän.
öz YouTube kanalımda koyulan doğulu görünüşü görüp bilersiniz. Tuğlama. İsmini vardı o diyas. Sağ ol, sana yakan. Fakat naushniga görýän diýmekdir aýdalla naushnikli rubrika geldik. Düşündirip oturjak däl, näme etmeligini bilýän. Bilýän. Al onu. Ana. Başladık. Başladık. Başladık onda. Nike. Karta. Nike. Aydım aydalı. Makaron. Parakot mu? Yok. Söhbetçima beni şeydi yanlıştırıptı. Söhbetçima sen stilin şu an boğucu ya. Makaron. Suda yüzüyen. Yok. Pianino. Dans etmek. Pianino. Aydım aydalı. Bileceksin öyle. Oklav. Oklav. Saat 9. Apple. Hat. Hat. Ruçka. Berekella, berekella. Apple. Hat yazmak. Ve dedik bilýän ay. Bilýän ha? Oo, gattyga oy. Mercedes. Samolyot. Mercedes. Kayık. Mercedes. Mercedes. Aydındır da. Multivarka. Çor yemek. Şokolat. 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 Gözüme seyret. Yok. Şokolat. İki gözüm diyen mi? Trend yolu. Trend yolu. Tavuklar. Trend yolu. Ak kefteri. İmprovizasyon. Hormatlı adamlar. Karpuz. Su içmek. Hopırdıklar. Plintus. Alo. Sınıf. Plintus. Öçürülendir. Beştaş. Aboy. Kraska. Termos. Termos. Ne için? Yok. Termos. Ne için? Ne için ne? Söyleme. Ha. Termos. Adım sorayan mı? Hava. Söhbet. Kopuz. Dutar çalmak. Kopuz. Kopul. Billing. Dutar. Kopul kuralı. Söyleme. Dutar. Kopul çalyan mı? Dutar şey salyan mı? Kopulu bilyen mi? O şey Aa. şahzade. Şahzade. Deme diyen. O değil mi sen? Kovu. Merdivan. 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 Ne edip bildin ay? Yerdemin. Yerdemin. Yere girmek. Talhan. Aydalı. Bolli çıkaray. Oldu mu? Ava çıkar. Niye közüm oynayıp oturmayın? Sizde de varlar yalı. Getir. Alanı. Hemen birinci gele oynamak mı ne? Hem görelen sonra da. Her gelen mihmandan oynap görüyoruz. Gittik mi? Başladık mı? Başladık.
Doğru mu? Doğru mu? Tavuklu. Doğru mu? Soğuk mu? Magnet. Makaron. Yok. Magnet. Masin. Ne bitti? Ne bitti? DJ. Galstuk. Kayık. Tupan. Kuvvet. Tupan. Tupan. Bildin mi? Das bildin. Sport. Tupoy diyen bana. Sport. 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 Kupon. Yok. Sport. Sport. Bildin. Bildin mi? Haydi müste. Kavun. Banan. Bildin mi? Bildin. Yıllarım. Skripka. Koyun. Ozara. Bildin mi? Koğuş. Koğuş. Ötüş. Erteki. Erteki. Bildin mi? Aa. Mikrofon. Mikrofon. Diktafon. Fakat. Bağıt. Fakat. Bağıt. Çıra. Çıra. Feret. Çıra. Senet. Pökkü. Pökkü. Kuduz. Pökkü. Mikrofon. Lampa. Kapı. Dervede. Arslan. Taş. Pepsi. Pepsi. Tağıt. Taş. Oyadum düşünür vat derdi ga men gel. Ya. Keşke men gel. Allah bilen oldum. Telefon. Bulok halka. Taş. Bildin bildin. Balak. Balak. Balak balak. Bastırma. Vallahi. Arasında ağırlı yani mı ödeyen öyle hareketlen öyle. Ya. Kamera. Karpuz. Taş. Opera. Hormat. Taş. Bildin mi? Bildin bildin. Bolt. Bolt. Boş diyen mi? Bolt. Bolt. Bol. Taş. Magnet. Braset. Kimya. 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 Çıta gaydayda. Böyle. Doğru mu? Doğru mu? Görümsüz diyen bana. Evet, karşımda oturup neyme diye oturuyor ama boşluk gördü, görümsüzlük gördü. Ocak. Koza. Ocak. Komşu. Taş. Balet. Balet. Merdan. Öz adın aydan. Men adım Merdan. Aa. Oo. Taş bildin. Banan. Banan. Master. Aşk. Kant. Aşık. Havada. Taş. Bolar bolar. Ha töre derleyen bunu. Bollu bollu. Bollu mu? Da. Hay böyle. Söhbet YouTube'da bir neçe kliplerini gördüm. Kliplerin döwrewap, savremen stilde düşürülen. Yani şol kliplerde ideýany özüň tapýanmy ýa-da klip makerler tapýanmy. Merdan ağa, men aýdym çykandan eýam şoň klibini pikir edip başlaýan. Näme klip etsem kam? Ana şondanam özüm öz pikirim bilen, öz fantaziýam bilen şo klibi baýlaşdyrýan ideýany özüm tapýan. Noň Merdan gelip M-Clip studio kliplerimi alýan. Şoňa aýtýan, şunja edilýän. Onuň Merdanyň özüm öz pikirini aýtýada onuň gow klip emeleri şonlukda. Söhbet aýdaly. Senne toýda iPad'dan fonogram goýup aýdym ýaly bolup aýdyp oturýarsyň diýeli. Mehmanyň birem eýle geçdi, beýle geçdi. Tötänlikde aýagy bilen bilmän iPad'yň şnuruny soguryp geçdi. Tappa aýdym ýatdy. Tans meydançada duran mehmanyň hemmesi birden saňa seretdiler. Sen şo ýagdaýda nädip çykgynsyz ýagdaýdan başaryp çykarsyň?
Verdana toyçulukda ha. Ne toyda bolýanlar taşýar. Toyda bolýanlar. Ýöne ne şolar ýaly intera bolup görenok ýöne birden bolaýyny men muzikantlarym taýýar otýar. Edil ýygyny sepläp geçkidi berýär. Gönü jowa geçkidi muzikantlarym jo taýýar otýar. Tuğla. Onu ýaly bolmasyn ýöne aslında bolaýyny muzikant diýen adam taýýar bolmaly. Onda sen toýa çağıraýmalaýdym sekeni. Söhbet haýsy sazguroluň sesi sen üçin has ýakymly? Sazguroluň içinde dutar sazgurolu. Iň ýakyny. Näme üçin? Men kiçik wagtym etrafymyzda sazçylyk mektebine gatnapdym. Dutar baş urundan. Ana şonda dutar çalýardym. Şoň üçin dutaryň sesi has ýakymly maňa. Halk aýdymlarda has dutar çalynýar bolan süýjülik goşja aýdyma. Söhbet garyň rengi näýli? Garyň rengi ak. Kağdyň rengi? Ak. Şekeriň rengi? Ak. Duzyň rengi? Ak. Sygyr nämeçe? Süýt. Aýbal. Näme berýär? Daş rolly. Söhbet enen aýdalla çalışylan soraglar rubrika geldik. Soraglar çalışylan. Rubrikany öňden bilýänsiň. Bilýän. Montajda soraglary çalışýar. Şoň üçin şu wagtdan gaty görmeşe ýokdur. Söhbet gaharyň gelende näme diýän? Marojny diýän. Söhbet aýdaly toýa bardyň, hemme mihmanlar saňa seredip dur. Edil şol wagt näme diýän? Şapyllap. Süýjet nahar diýän. Söhbet şu wagt gaýdymçylar özlerine edebi lakam saýlaýarlar. Sen özüňe haýsy lakam saýlardyň? Gölewarsy. Gölewarsy özüm goýan. Gatygy mata haltaja goýup asyp goýanda näme emele gelýär? Syr. Bilemokdum. Özüň bilen tanışaday, adyň? Näme dekäne? Ýadyma şonokda hiç. Näçinji ýylda doguldyň? 1880-nji ýylda. Onu 2 asyrdan gowrak wagt geçipdir da. Söhbet özüňi sypatlandyryp beräň. Korkunç. Ujus. Söhbet ýurdumyzyň welaýatlaryna toýa baranda mihman ýerinde näçe gün mihman bolýan? Özümden gidençe. Yaşatın iyiliň öýi. Gowda. Söhbet toýdan topukça diýip näme alyp gaýdýan? Fakkyç, çigit, suljaş. Boş wagtlaň näme bilen meşgullanmagy görýän? Yatmak. Söhbet aýdymlaryň nerede işleýän? Kosmosda ýokary uçýan. Şo ýerde de. Söhbet kim seni täsin geň aldyrýar? Şu meşhur aýdymçylardan Johnny Minhas geň aldyrýar. Az wagtyň içinde şu Johnny ýoluny, stilini ýola goýdy. Ütköşk bir stil çykardy da, ütköşk stil çykardy. Şu ýolum gowy dowam edip durýar. Şoň üçin Minhas geň aldyran. Söhbet iň uly aladan näme diýip soralanyna birinji kelläňe näme gelýär? Awraý gazanmak. Hem şu awraý saklamak. Söhbet sen üçin durmuşda iň gymmatly zat näme? Iň gymmatly zat ýakynlarym, maşgalan, bejem, kakam. Iň gymmatly zat
ejem kakan maşkalan begendirip gelmek. Hemem şu muştoklum halayan aydımlarını çıkarıp şolan göğünden turmak en gymmatly zat. Şu aýdýan ýolumda şu aydymlarymny muştoklarıma goýup ýetirmek. Söhbet indi muştoklaryňa, geljekki muştoklaryňa öz arzuwlaňmadyr. Edil şu wagt muştoklaryňa ýüzlenip bilýän aşkyna. İlki bilene köp sağ bolsun aýdýan fiýlap çağıraňyda. Awa şu Aýdalyň komandasyna hemme oglanlary sağ bol taňryakasyna aýdýan. Muştoklarıma da köp sağ bolsun aýdýan. Awa meni gollaýanlyklar üçin yine täzeliklerim bilen nesip bolsa şol konsertlerim bilen awa hemme begenlerin gow täzelikler bilen intek öňde täzelikler men bilen galyň. Söhbet saňa da sağ bolsun aýdýas, minnetdarlyk bildirýäs. Biziň aza känne çeken zähmetimiz saňa bir haýyr getirse, sen ösmeňe ýardam berse, biz ören şat bolardyk. Şoň üçin ýyldız bolanda da Aýdala gelip Nesip bolsa täze söhbetde şükler bilen öz muştoklaryny begendirmek tüýsürekden arzu edýän. Janyň sag bolsun, işiň rowat bolsun. Taňryakam. Sag ol. Time mi? Hawa. Başladık. Vallahi ýerdiňiň wallahi. Wi. Dawa. Gowjagys. Başladı mı? Gurulma tamam bilýän ýa Allah. Näme diýen? Başla. Yok. Hava. Ha bilýän bilýär. Nike. Düşünmedim. John ni. Hey, dida. Yo, şu var. Reptisa. Gün şu vadan ya no. Hey, ýöne gortasyp geçýär o. Şun dank goýup bana aýryny. Reptisa. Ýöne tıkır. Otaýdy mihmama. Onu korkuyorum. Ambarjym. Kim mihman? Göreýin. Ben aýtdyň ha. Pul gelýärdiň. Guralyň da, şola guralyň diýilýär ha. Haz guralyň. Awa. Anduran bir min hazyna sözüge gireň. Söhbet. Gorsan walaýyň seni. Ana. Sen gymylama tursana. Näme o takada otyrdyň? Gurla sen gurla. Ayşyma bora. Bir mut näme? Ýa ağam näme etdiň ay? Şeýle. Men üçin eser filmde düşüň. Baňalam. Ýa-da. Aýdaýyn mana. Normalmy? Awa. Söhbet. Sputnikler nerede ýerleşýär? Kosmosda ýokary uçýan ha. Şo ýerde de. Söhbet. Nähir kinolar görmek halaňok? Korkunç. Ужас. Ne bitti? Ha? Benim şunu ne ağır yani ya? Söhbet. Hoca Hocaýewiň Bagşy bol oynayan filmini görüpdiňmi? Awa görüpdim. Şonu Hoca Hocaýew haýsy bagşyň roluny ýerine ýetirýär? Öyle varsa. Mhm. Öyle varsa baba yani. Bal edetýänim diýsem ýok diýen ýaly edil. Ha ýokmy? Onda soragmy izin alýar diýdi. Söhbet. Halipa Bagşy Sahat Jekbarow näçinji ýylda doglan? Näme dikany? Ýa, şonaqda hiç. Markada dükana barıp näme alyp gaýdýan? Fakkyç, çigit, suljaş. Bolma. Bir ölüm göresim gelýär şu an. Nekejim. Gowmy? Girişine ele. Bu ne göreýdi, iş gaýda. Tamam mana. Allymy ýa. Ey vallahi her yer.